YouTube Mirasın kanaly. Erwan ingleziler inne bolsa giplişigimizde Aşgabat şäherinin ýaşaýjyty Çar Murat Garahan fun Türkmen halkynyň edermen ogly Çopon kirwardaky edebi çeper gurrunleşdiriýär. Atawa awlanma barda da baha berenlerinde Türkmenin soňku sarkynnasy diýip Daanalykda keýmir köriýär. kiramatta ağ işani. nur verdi xani, uğur tapzılıkta qoğuşut xani. Doğumlulukta çopon kiri, mergenlikte ügöz mirad dıkma serdari, okumuşlukta kurban mirad işani. Təlim mermekte dəli tülkini. Öngdün görcülükte uraz məmmet xani. Söz şahiri. Mukamda aman yelli Gürüştü, müşük pəlvani, bedövdü, beynadarın doğrunu, tevipçilikte öğül Məhmet tevivi, gözsüz vatırlıkta berdim ratxani, aradan aytmadılıkta qara vatır uve nuri yetimi, sonun saymadılıkta gul jenev serdari, sahiyelikta malt muluxani, sahiyelikta nur sahiyelikta nur Türkmen halkının tarihini nas yokratlı idgarların meşhur şahsiyetlerin biri Chopon kirdir. Halk arasında Chopon kir, Chopon matır, Chopon şiir adını alan bu merdana insanın rivayeti uğurlun adı vadisi halkın hakikatında ebedilik yaşaya. Oň adı poemalarda, tarihi romanlarda, povestlerde we beýleki eserlerde, makalalarda şeýle de alma çeşmelerde ýingden agdalýar. Eýtem türkmen halkynyň onno kulun zatyrda ýaşaýan geçen görnükli şahsiýeti şopon kir kim bolupdyr? Kadimi bilmeyin Karadaşayık obasunna, Karacavatır bilen oğul lewle dicanın devletli maşgalatına, onun okun zatrın başlarına takmiyinan 1816. yılla dünyayiniye. Tade dünyayinen sağa, adatı dünyayinen sağalar yağlı ağlaman, yumurcuklarını berk dur, gözcağadlarını gırpman, gözcağadlarını gırpman, gözcağadlarını gırpman, gözcağadlarını gırpman, gözcağadlarını Udratu üçlü yaradanın iradası bilen insan bu dünyaya ağlaq gelip ağlaq giden soň gövögenesi gelýän ýörelgä görä bäbeji ağlatsak bolup oň ýangazyklaryna taýly gedip çalaça şarpyk çalýa. Bäbek ağlamakdan geçen gaýtam yumurjaklaryny hasam gaty düýüpdir. Ondan de çağan beýdip ağlamandyrmagy şunun uraymasyn diýip Äwäng doluju yumrujoq qolarynı zohr <laughs> bilen atşa olin bäbek şeyle bir ağlıma ağlap u altı dindimeye. Äwäng uçunlap dindimän ağlap turma oýu, oň enasatmy, doganlar owa adamlaryny kim beğendirýä, kim pyňnadýar. Çiydat ýaňy el turso, ýüzünü men turso. Қавыр үйдің үз мәнім ұлап дурсу, үт ұлап дурсу, дегірмен сеси иргінсіз ештіліп дурсу, ұзоку атылап, ғадан ғадалып дурсу, шаға үз нүксіз ағылап дурсу, адамы бенч Şeýle aýly tarmak we başa gaýdaýda owan gaýratyndan gaýratyny täp jedip gelýän peşeneli nurany ýaşuly gönü owa adamlarning ümür bolup üşün ýerine gelýä. Perişte sapat ýaşuly olun halyndan habar alyp an şo bäwe bilen mürgörüli. Herne halatly çağı bolsun nadip çağa zoň güdünesine seredip Şağan at yara uçuğu var. Bir kıyır ağır teki atını kapıyınızda dağın. Ol kışına durso. Kalıt sülen kalkanım sallan sağının tepesinden asık koysanız. Nesip bolso. Bəvizik sesini oyaysa gerek. Emiş o olur. Nesip bolso diyyade. Ödü yolunu. Rovanı olup gidiveriyyə. Ägäň ýene tatly we owa dostlary ötüwçi mehmanyň aýdanlaryny berja eden soňlar. Çağa aglamasyny goýup süýjü ukagy diýe. at takmak meselesi ýüze çykanda doganlaryň biri at adamdaky mukaddes zatlaryň birdir. Özüňi diri şaýat. Gudratly güýçli bir wagyň iradasy bilen bäbek öz ady bilen geldi. yankı nurana peşeneli yaşlı uloğlu gelip, sıkkıntı yağdayda kalk sağan halat edip bize gaydıp berdi. Gelin şu sağa uluğu verdi deyip, atta kalin deyip, mereke salat bu teklifu kollap, uloğunu adana edip sağa uluğu verdi deyip, at koyup, toy tutyalar. Uluğu verdiğinin kavilası, Türkmen teke utomuş, daşayak, bağşi, qara daşayak, matır, qara matır, kir. Uluverdiğinin kakası karaca vatır, eceti oğul devlet. Uluverdiğinin nesil arkalarının akı adamlar, bir hal adam olmanırlar. Olon kirler tiretinden öz duğrunun tanımır adamlarının birem, Gazan dövlet mürat borup dur. Gazan laqam şo dövürde İslam dininin ilmi ozoqlarının biri bolun Kazan, yadırki Rusya Federasiyasının Tatarstan Respublikasının paytaltı şehrine oqap bilim alanlığı üçün alıpdır. Luverdi yaşlığından çoponçuluk edinlik sebepli ona halk arasına çopon adi. Ona idina kirt ödünün koşulun bolsa, Türkmençülükte her vir adamın Xaysi tira deyşlidin görköz şey alay, adatı yörülgüdün qalı veriyya. Kir arap sözü olup, on batır, edirmen niyen manalar vardır. On çağalıktan bile oyna vesün den doğuşları, salıklı baylı khan ve öz nefes serdar olup dur. Baylı khan öz nefes serdar Ýöne nepes ýer dar bolsa soňra arşmana göçüp gidiýe. Çopon kir bolsa, gorkuyny ürküýini bilmeýän, garyba galkan, ýetimi yelken halkyna gala düşmany bela bolun, şiir ýürekli namussyň türkmeniň tüs gözsüz watyr, ýeti akylly, durup aýkasly, keskin pikirli, awtwarly diýilýän goç ýigidi bolup ýetişýe. Çopon kir ýaşlykdan çoponçuly edip gijelerini shogur chep mögü wa hawa awlama wi YouTube Şo döwürlerde ýürüş öýdelenine iň bir jogap kärli weripe öňe giden ýigitleň aýdyny goşgolomny sakdyryp saklamak bolupdyr. Ýeze goýulan owlun lon bu weripäni kynlyk bilen ýerine ýetiripdirler. Şopon kirheni 13-14 ýaşly ýetkinjekä ýürüş akdilýä. Ýürüş hatnaşyjylar şopon kiri daýyň iň bir gorkuly we hoplyrny bil liyansak, şu ýerde ýymyllama diýip gidýärler. Bilegiden ýollaşlar ýydyna gaýdyp gelseler, şopan kir dünýäni unudyp gara der bolup ýatyrmyş diýärler. Bir ýagdaý gören toparyň terdary. Haý öňe bir ýüregi ýerine kiýit bolaýsan gerek diýip baha berýär. Halk arasynda başga bir gurrungda Yörüyüşü ilkinci gedek giden yetkincekler sıynap görmeu arşıdaşlarına tarap okturulup, merdenin kovu ilyen hükümününü başlı varat kasıp, iza alın yedek oplu osalıp, on batırlığına baha verirrekenler. Sopon krem, şeylesi inaudan geçirmekçi olup, anırdan gelişlerine, atlan düşman ilyen kasalin deyiptirler. Sopon krem, öz atına atlanıp, Men качма үчүн барып келмедим деп, аркасын kert дагы дирап Kardeşçiler bilen söwge tayyar taýýar bolýadyr berie. Şopon gren ýaşlykdan halkyň arasyndaky adygyp awryynyň artyp başlamagyna baýylçylyk edýän görýüplüň käbir ömürşil top, töhmet atyp, mazawat edip, biräk bolajyk gepder ýaýradyp urýanlar. Bu agdaylar şopon kir ö dowduluwundan göçmek çogulyar. Owy bu ahwala täňip şopon гуч <laughs> милуту Sopon kir dürlü dövürlördü bəhərdinin aq dəpəsinin toqlu vatunna, nə dəpədə arçmanna, bəhərdinin öðünnə yaşaya. Sopon kir 1858-ci yılla Qarqaladaq Moncuklu dəpətə vəşinə, 1861-ci yılla Mart vəşinə qatnaşıya. Qarqaladaq vəşinə 3 məcək iyi qalran məşğur təyərkərdilən birəm Ol Nurverdi xanın ing yaqin anamdar egnneşlerinin biri olup dur. Nurverdi xan gengeşte de sögüştü de Şopon kiri öz yanından ayırmanır. Bu arada jurnalist Kurban Meredov Nurverdi xan atlı tarihi poemasına şeyle diye. Sağınna hazırdır Urad Mehmet xan tol nut Şopon kir alarjan. Gengeşte öwüz vay yer bilenan küllü çeken hani nur verdi hani Monjuklu depede aksi öştö çopon kirin za parulun ne jawal hani ulunu ile salmağa mümkinçlüğü bolya imma ayıgıtlı portotto güçlü qoru vaqtına alınan hani dir sapmak doğrudan başardı ya imma mongora mazan çopon kire on dolun nurş ilki varıp Tuğun çapmak baltı mestere diya. Sopon kir gargalasi wushinne batırlığın, edermelliğın azayip nusgosun gürkodip, Türkmenin gud shiitlilirne ta son kudemine chenini gürrelle olip dur. Sopon kir edermen gaidoosuz adam olip dur. Sopon kirin iil olusun shuyun terden gecip, Gulç şemre nö hakynyň halk arasynda başga gürrüňler juda köp. Bu hakykatdan hem şeýledigini Abdusettar Kadiyinin tarihi Jengnama payamatın naqi Sağyanından gelip Chopon Kırhanın Ajdar dek demine dartar düşmanın diyen tetirlerem Şopon kir <laughs> ululu kiçili uruşlon ählisine serkerde olup batnaşıptır. <laughs> Dürlü vaatlarda sarahız tekeleri, Türkmenin kevr beylik taipaları, han olup ber deyip, Şopon kire yü tutupturlar. Ahala han saylan şipolun no Şopon kirin öödy, adamlar. Atava avalan mıdaydıptır, öödyn bilen veli deyip, ben hanlu uçun dünyaya inmedim. Mana Türkmen halkı il watançyýyn nahil baýtırlyk etmeli bolsa iň soňky dem mesenleriň ýana mağa Khan Molly mäň gudrotuşly ýaradanyň irada süýjün başa bilen dowam bol Nurwerdi Khan nur berdi. Ähli mimdem diýeni bilen bolardy diýenden sonra öwrünüň ilki bilen kollap görüp bolmagy bilen Nurwerdi Khan Ahalaxan Sofon kir Turkmen halkynyň ýene döwür batry uly Dıkmas Yerdar bilenem agyny hökümini ýakyn aragatnaşykda bolup dur. Dıkmas Yerdar ýaşy uly ähli wagtda tejribeti ýetip Sofon kirin hiç sual öňüne düşmänler. Halifa hökümini sarpa goýup hem işe onu silapdyr, hormatlapdyr. Sofon kir saýlanandan soňra Tä ömrünün senli ahal teki hanlığının sövüş şirketlerinin baş terkerdeti olubdur. Sövüş şirketler varadaki geniş matlağıtlarda hükmanı tuğruttu Chopon Kire sara salınıbdır. Chopon Kire'n serkerdeliğinin ne sövüşü diyen vatan boğruçuları özlerini has anamli, has arkali erkin duyubdurlar. Chopon Kire öz yaşan dörününü ilulsunun ağır namzi, Yurdava dansılığı görüşüp hemişe halkın goruğuna olup gelipdir. Aydışlarını görä çopon kir ata çıqıp, wadaty il şinni yayra vuranndan soň türkmenler işten daşdan talynyan salgytlardan azat bolup durlar. Halkymyzyň haqiqatyny üçme joq ideallaryň, halkyň arasyny dowumlulykda, batyrlykda xarby usatlygyny soruk mektebini döreden çopon yaşlığından Türkmen yiğidine hükmani zerur bulun, sögüş təlimlerini ösüp gileyen vatan qorusularını öğrödüptür. Türkmenin adı velli, Qarabatır, Paşşı Ferdar, Nuri Yetim, Bayli Khan, Kemal Yetim, Berdimrat Khan, Akberdi Khan yali ençime vatana, ili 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 Ýurtda galasy synmadan 10 ýyl töwrew ozal Germa galatyna düşman elinden dünýeden aýdyp bir diýip çaklanyly. Wawatda ýyşynda şeýle gurrunlary bar. Şopon agyr yaradan hemde oğlu Anam Hümmedin ölümünden soň uluk wagtlap aýyňal bilmän ýedi. Bir näçe wagtlap sussy pes bir gün germa walasyna душманлар düşmanlar ýok etme üçin ýola çykýarlar bolýy, oň aty ömrüni etmeýän edip düz ýerde bidirýe. Çoponyň şonuny bir hili köwgününe guman edýe. Emma onu da töwrewni sır bermän atyny süriberýä bolýyn. Gara dağlaryň derelerini arasyna nefes surdy şanly bir dili dowaly. Halatla adam On yolun kesip Batır. Sen şuun yorundan qayt. Men ötün ağışım ervet düş gördüm diye. Onu sofon krem. Nişan ağa. Azal vilen fevabın arıf nesi bulya deyip soruya. Nişan. Bola ise bray kırp gün mulur deyip cevap beriye. Onu soponum. Men hem şuun sünnüm bırdatsız yani alay. Azal lan tulp bolmaz. Oy haman aşo kırp günem bolmadu geken nə deyip, atını ön ötürü veriyə. Üç haqiqatdanım uraşan çıqya, çoza göçtü germa uvala atına, yürüyüşü denlən içindən, yalın ıvradım iyidina tağman dolun geliyə. Seydivim çopon matırın madari, qara dağlın arasını dağını veriyə. öz toprağyny bolsa, madarna direkt iyil içinne bentler doğulu olmadı. Oşu yaya. Sopan matır halkın hali, germağdu döküllü gani, adam sani, batır ağamdan ayırlım. Sopan matır şiirdi, Düşman sarı udan Sana ölmök entet Ýerdi hatraramdan ayrlym Şman gorkor yekesinen rary wullu teketinen azalynni depetinden hatraramdan ayrlym Yaden tutdu gar yaşı fusi lakt gözün yaşı sen boltun ferdar waşı hatraramdan ayrlym Bukhar vilayetinin Beherde yarazu yarazı obotunu yaşat isen Türkmenin batı oğlu Tarih Şunas ve Mirafiyer Ölü Kömöküf Göktepe Mukam adlı tarih payamasını Soponkir varada yatlaya Soponkir köp bölüünü Beherden Arçman sevdilerini isren son Onnun Arçman obotunu Soponkayet diyen yer Eger men dağının ileri yüzünde çopon türün diyleyen din. Son yağlam beherden etrafına çopon kârız yiyen kârızlar. Çopon kırın yaşan öyü ve atkiya tağıyı saklanıp kalıptır. Kon kirvarada tarihum maulumotlur toplap, onu Türkmen halkına yetiren Kakamrat Uraad Yenlif, Sopon kir diyen goşutunno şeyhe adya. Waspun etcet, söz gile nook dilime, oglong kemane tiri sopon kir. Oadaan doolup dur Türkmen dine, ahalın artani tiri kir. Ön tapınıştın hem vöhimden, Hak çanağın kırmalaptır pehimden, Bede vata çıktın batım matımdan, Türk mönüm namısı ağır çöpon kür. Batır diymek, bəri bol yas edilere, Yovununlu tay vulptun düşmana Ýylgyň gelýän ýygyna gysanyp, hakyky üçin galyş diýerdim at salyp. Bu türkmen netilleri nusgoluk köplürüm kalbına diri çopan kir. Ganimlerin gödünü kan öydürdün, Läşin ferip tuğun yeli kaydırdın, Öğr sıfatı var diydirdin, Vaspın ente ente bär ərlər gidi ya hingam galiya çağlarıp senni ərlər ötdü deyip ağlarım görgen seni arısını dağlarım türk mönün yüzünün nuru çopon kir qawa türk mön halkının edermen qaydusuz batır ul çopon kir varda halkımın arısını Ravayatı ürlün dürlü dürlü vakalar Olar rawayaty urlanym bolsa, şopon kirin merdanaly haqda ki düşünçeler halkymyň haqiqatyna ýaşaýa. Häzir ku wagtda şopon kirin nevereleri Aşgabat şäherine beherden ýetrawynna bilmeýin ýaşaýyş toplumyna ýaşaýarlar. Şöhratly taryhymyzda şiir demli, qaya ýar sarsmaz, doğumdan doğan we ýen şeýle gerçekligiň bardygy üçin türkmen halky We you do